Tefirli maglumatlarda Şahzada Nasim Hamed. 90-yılların boksçılığı Nasim Hamed Şahzada Nasim adı bilen dünyanın yüzünde tanındı. Ol 10 yıla çeken kariyerinin dowamında diňe bir salatyn oğlan boks bilen näl eýtip özün alyp başı bilen ýatda galdy. Nasim Hamed ringde aşyrlyp uçýan halyn düşüp garşydaşlaryna önüne tant edip taryha ýerdi. Bu boksçy Tyson Fury, Conor McGregor ýaly sport ýyldyzlaryna göreli boldy. Tutuşyga takna çykýan ýaly bolup gelýän McGregor'ın kime meňdejek bolany enni düşüklü, öz güýjün aýamaýan, gorunmagy derek tant edýän Şahzada Nasim iň soňky gezek 22 yıl bundan öň ringe çykdy. Ol öz karierasynda jemi 37 gezek tutuşup 36 ýeňiş galandy. Olardan 31 tanty knockout ýeňiş. Boksçy ömründe bir gezek utulup gördü. Ýene unemok, ýönemen olardan hasy ýokdy diýip öz garşydaşlaryna baha berýän Nasim Hamediň çarasyndagy knockout ugrudýan urgusy rowaýat öwürli.